Salam hormatly okuwçylar, hormatly enatalar. Bugünkü videomyzyň temasy ýös synagy. Okuwçylar bize okuwa girmek üçin ýüz tutan wagtlary, ne şu şäherde okumak isleýän, şu universitetde okumak isleýän ýa-da şu urda okumak isleýän diýen wagty biz ýös synagy gerek diýip aýtjaz. Indi bu ýös synagy näme? Kimler gatnaşyp bilýär? Gatnaşmak üçin nämeler gerek? Haçan ýüz tutmaly? Nerede geçirilýär? Ine şu temalaryň üstüne durup geçmekçi. YÖS näme? YÖS yabancı öğrenci sınavı. Yani daşary ýurtdan gelip Türkiýede okumak isleýän okuwçylaryň girýän synawy. 2011-nji ýyl içenli ÖSYM tarapyndan taýýarlanyp geçirilýärdi. ÖSYM Türkiýanyň synaw merkezi we ýylda bir gezek geçirýärdi. 2012-nji ýyldan başlap her universitet öz ýös synawyny geçirýär. YÖS synawyny geçirmeýän universitetler beýleki universitetleriň ýös synawy arkaly kabul edip bilýär. Sanawdaky universitetlerin haýsy ýös synawy bilen kabul edýänlerini öňkü videolarymyzda belläp geçipdik. YÖS synawyna kimler gatnaşyp bilýär? Orta mekdep tamamlanan okuwçylar we gutardy sınıfyny okuyan okuwçylar. Bular 6 toparda aýdyp geçelim. Birinji, daşary ýurtly raýatlar. İkincisi, mawy kartlar, ýani Türkiýanyň raýaty bolup, soň başga ýurdyň raýatlygyna geçenler, emma Türkiýanyň raýatlygyndan peýdalanmak üçin berilen mawy kartlar. Üçüncü, daşary ýurtly raýat bolup, soň Türkiýanyň raýatlygyna geçenler. Dördüncü, Türkiýanyň raýaty bolup, orta mekdebiň soňky 3 ýylyny daşary ýurtda mektepde tamamlanlar. Beşinci, Türkiýanyň raýaty bolup, orta bilimni daşary ýurtdaky Türkiýa Deýişli Bilim Ministrliginde, Bilim Ministrligine deýişli mekteplerde okanlar. Altıncı, Kipr döwletiniň raýaty bolup, Kiprda geçirilen synaga gatnaşyp, ondan soň ýös synawyna gatnaşyp bilýärler. Ýagny daşary ýurt raýatlar hökmünde Türkmenistanyň okuwçylary hem bu synaga gatnaşyp bilýärler. Beýleki toparlar näme sebäpden sanadym? Ýös synagy netijede bir ýarış we beýlekilerden üstün çykmaly. Garşydaşlaryňyz nähil şertlerde taýýarlandylar, nähil şertlerde Türkiýa sistemasyny bilýärler. Bunu bilmek siz üçin gerekli. Bu 6 topardan iň esasy garşydaşyňyz mawy kartlar. Sebäbi bular Türkiýanyň okuw sistemasyny has gowy bilýärler. Şol sebäpden mawy kartly okuwçylar üçin käbir urlarda lukmançylyk, diş lukmançylygy, farmasevtika, hukuk ýaly urlarda 10% çenli girip bilýärler. Ondan artyk okuwçyny olardan almaýarlar. Meselem, bir universitet bir urda 20 okuwçy alýan bolsa, mawy kartlar diňe 2 sanawyna girip bilýärler. Galan 18 sanaw üçin daşary ýurtly raýatlar girip bilýärler. YÖS synawyna gatnaşmak üçin nämeler gerek? Eger mektebi tamamlanan bolsaňyz attestat, surat, pasport we synaw төлegi. 2021-nji ýylda sanawdaky universitetleriň ýös synawy tölegleri şeýlerek. YÖS synawy haçan we nerede geçirilýär? Her universitet öz başdak ýös synawyny geçirýär. Yanvar-fevral aýlaryna ýös synawy üçin ýüz tutulýar. Aprel, may, iyun aýlaryna ýös synawy geçirilýär. We käbir universitetler diňe öz universitetine ýös synawy geçirýär. Käbirleri Türkiýanyň başga şäherlerine ýös synawy geçirýär. Käbirleri bolsa daşary ýurtda da şol bir wagtda synaw geçirip bilýärler. Emma pandemiýa döwrüne azakany ütköşlükler boldy. Ýene de synawa ýüz tutulýan wagt yanvar-fevral aýlary, synawyň geçirilýän wagty iýul, awgust, sentýabr aýlaryna süýşen wagtlar boldy. 2021-nji ýylda sanawdaky universitetleriň haýsy günlerde ýös synawy geçirenligi şeýlerek. YÖS synawyna nerede gatnaşjakdyňyz we haýsy dille synawy girjekdiňiz barada YÖS synawy ýüz tutan wagtyňyz şolary belläp geçmeli. YÖS synawda nämeler soralýar? YÖS synawy test görnüşinde geçirilýär. 80 sorawdan ibaret. 40-50 sanak zihin sorawy, 20-30 soraw aralyk matematika sorawlary, 5-10 sany geometriýa sorawlary. Soraw sany universitete görä ütkep bilýär. Ýöne jemi 80 soraw soralýar. YÖS synawyna haýsy temalardan soralýar? Universitetler haýsy temalardan köp soraw sorýar diýip pikirlenseňiz, Marmara, Erciyes, Akdeniz ýaly universitetler käbir temalardan, meselem önüm, integral bu temalardan 2-3 sany soraw sorap bilýärler. O sorawlar bir aňsadyrak, bir orta derejeli, bir kyn derejeli bolup bilýär.
Käbir üniversitetler her temadan soru soracak bolýarlar. Meselem 19 Mayıs Üniversitesi her tema değişli bir soru soruya, ýöne her temadan soru soruya. Bilşiňiz ýaly, ýöz synaw 80 sorudan ibarat. 80 soru üçin Käbir Üniversitet 120 minut berýär, Käbir Üniversitet 135 minut wagt berýär. Ýagny bir soru üçin 90-100 sekund aralyk wagtyňyz bolýar. Ýöz synawyna matematikadan, haýsy temalardan soru sorulýar. Orta mektepde geçilen ähli temalardan sorular soralyp bilýär. İstanbul Üniversitesi 9-njy klasyň soňuna çenli, ýagny trigonometriýa, logaritma temalary bilen bilelikde soraýar. Emma önüm, integral, garşyk sanlar, ähtimallyk gel sorulardan soramaýar. Geometriýa sorular barada aýtsam, geometriýa az sanda soru sorulýar, ýene orta mektepde geçilen temalardan sorulýar. Türkmenistandaky okuw sistemasyna geometriýa sorular ýazmaça görnüşde berilýär. Tekizlikde we giňişlikde ýerleşýär diýip aýdylýar. Ýöz synawyna bolsa çyzygy esasyna sorulýar. Şo tarapdan düýbünden ütköşik sorular bilen karşılaşmaňyz mümkin. Zekin sorular barada aýtsam, zekin sorulary şekillerin arasyndaky baglanşyklar, sanlaryň arasyndaky ýygyderlikler, şular ýalyk sorulardan ibarat. Ýöz synawy üçin näçe wagt taýýarlyk gerek we näçe baglanmaly? Taýýarlanma üçin wagt barada aýdamda okuwçynyň matematika zehini, orta mektepde alan bilimi we taýýarlyk derejesine görä ütkäp biler. Zehin okuwçy 2 ay taýýarlanmak bilen gerekli balını alıp biler. Ýöne ortaça 7-8 ay taýýarlanmak gerekli. Ýöz synawydan alınjak bal barada aýtsam, ýöz synawynyň azyndan 40 bal almaly. 40 baldan aşakda alsaň, synaw kabul edilmeýär. 40 bal almak üçin 80 sorudan 32 sorulyk netije çykarmaly. Öz uğruňyza girmek üçin ýeterlik baly elbetde uğruňyza görä, üniversitede görä ütkäp biler. Türkmenistan okuwçylar üçin nähili kynçylyklar bar. Türkiýanyň okuw sistemasy bilen Türkmenistanyň okuw sistemasyna käbir ütköşiklükler bar. Meselem, baha bermek tarapdan Türkiýede alan bahalaňyz 0 we 100 aralykda, ýagny 100lik sistemada berilýär. Türkmenistanda bahalaryňyz 2, 3, 4, 5 diýip 5lik sistema görä baha berilýär. Ýagny Türkmenistanda bir okuwçy ýerden turupdyr, eňne şeýini geyipdir, mektebe gelipdir, sapagy dinläpdir. Ýöne hiç zat işläp bilmese, şol okuwça 2lik baha berilýär. Türkiýede eger siz hiç zat işläp bilmeseňiz, 0 bal alyp bilersiňiz. Synawyň görnüşi tarapdan Türkiýede geçirilen sınavlaryň köpüsi test görnüşinde geçirilýär. Türkmenistanda geçirilen sınavlaryň köpüsi ýazyw barlygy işi ýa-da dillen geçirilýär. Test synawyna türlü kynçylyklar bolup biler. Meselem, dogry işlän misalyňyz iň soňunda ýalňyşsaňyz, test synawy üçin ýalňyş kabul edilýär we wagt barada meselem ýazyw barlygy işi geçirilende 4 soru sorulýan bolsa, her soruga 10 minut ýaly wagt berilýär. Ve giňişlen çözüp bilýäňiz. Test synawyna bir soru üçin 1 minut, 2 minut ýalyk wagt berilýär we esasy şol wagtyň içinde dogry çözüp ýetişmeli bolýar. Matematika temalaryň geçilişi barada. Türkiýede matematika temalary ýygy derlikde geçilýär. Ýagny bir tema geçilen wagty esasy şo tema değişli näil görnüşde sorular bar, şoň üstünde köp durilýar. Türkmenistanda matematika temalar geçilen wagty esasy temalar bar. Ondan öň şoňa taýýarlyk temalar bar we geçilen tema nirelerde ulanlyp bilýär, şoň üstünde has köp durilýar. Meselem, önüm temasy barada aýdamda Türkiýede türew diýip geçilýär we köp sanly soru sorulýar. Ütköşik görnüşde sorular çözülýär. Türkmenistanda önüm temasy geçilen wagty sorulan görnüşiniň üstünde kän durulmaýar, esasy önüm nirelerde ulanylýar. Grafikanyň artyşy, azalyşy, tizliğin artışı, azalışı ine şular ýaly ýerlerde önümün ulanylşy barada temalar geçilýär. Geometriýa barada aýtsam, Türkiýede geometriýa esasy çyzygylaryň üstünde geçilýär. Meselem, bir çyzygynyň tarapyny tapmak, şolar ýaly bu formula ulanylýar we tarapyny tapmak barada soru sorulýar. Türkmenistanda geometriýa sorular ýazyw görnüşde berilýär ve tekizlikde, giňişlikde ýerleşişine görä biz özümüz çyzmaly bolýarys. Ýöz synawyna taýýarlanmagyň başga nähili peýdalary bar. Elbetde ýöz synawy bilen öz isleýän şäheriňizde, öz isleýän üniversitetiňizde, öz isleýän uruňyzda okap bilersiňiz.
Bundan daşary ýöz sınavına taýýarlanmak bilen Türkiýanyň okuw sistemasyny öwrenýäňiz, matematika öwrenýäňiz ve okujak uğurlarımızın köpsünde matematika sapağı bar. Ve siz eýýäm taýýarlykly şol sapaga gatnaşyp bilýäňiz. Ýöz sınavına nähil taýýarlanmaly? Elbette ýöz sınavına taýýarlanmak aňsat däl. Çynnakay çemeleşmeli, belli bir wagt aýyrmaly. Şol wagtda da ýöz sınavına gowy taýinlanmaly. Ýöz synaw üçin nähil material ulanmaly? Elbette durly görnüşde kitaplar bar. Sizin matematika zehiniňize görä, matematika taýýarlygyňyza görä dogry kitap saýlamaly. Her hepde öz başdak synaw geçirmeli. Öňki ýyllarda geçirilen ýöz sınawlary ve ýörükde taýýarlanan testleri ulanyp bilersiňiz. Ýöz synawyna esasy üns bermeli zatlaryňyzdan biri wagt. Berilen wagtda şol soraglary çözüp ýetişmeli. Meselem size 6 saat berseler, belki ýöz synawyň hemmesini çözüp bilersiňiz. Ýöne siz 120 minutda ya da 135 minutda hemme soraglary çözüp ýetişmeli. Ýöz synawyna taýýarlanmak üçin haýsy kurs merkezine gitmeli ya da haýsy muallim bilen taýýarlanmaly. Bu arada aýdamda ýöz synawy üçin okuwçynyň taýýarlygy 90% täsir etýär. Ýöz üçin taýýarlayan muallimiň täsiri 10%. Şoň üçin muallim kän rol oýnamaýar, esasy öz başaranyňyza bagly. Şeýlelikde videomuzy tamamlaýas. Ýöz synawy arada sorawlaryňyz bolsa ya da taýýarlanmak üçin kömek gerek bolsa bize ýüz tutup bilersiňiz. Video göwnüňize yaran bolsa like düýmesini basmagy, kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş sag bolun.